Abdurrahman, esenlikler dünýäňizi, esenlikler ogy diýiliňi. Bugün Giç ýaxşy Merdan aga. Hoş geldin. çok bugün bir gyzyklyja temamyz bar. Hem gyzykly hem wajyp hemmede. Her bir watandaşyň hemmesinde ýaşaýşynda bir gyzykly hemde wajyp näme bir tema bar da. Şoň içinde salgytlar barada bir näme bu salgyt, näme üçin gerek salgyt, niden dörýär bu salgyt. Sebäpler barada ýurtdaşlar bilen bilgilerimizi paylaşsak da. Hı. Inştada arada bir adam ortağa çıkıp näme serdar näme mektupda halkyň önünde çıkış etdi. Şoň içinde bir gep bilen sözi bar, şonu bir diňledeli. Hı. Kore depkinli ösüşi yurdumuzun büdjet girdejlerini iýdigderli arttyrmaga mümkinçilik berýär. Döwlet büdjeti bolsa ykdysadyetimizi meýilleşdirmegiň möhüm gurallary. Şunuň bilen bagda şu ýyl yurdumyzyň baş maliýe meýilnamasyndan bilimi, saglyk goraýşy, medeniýet ösürmäge, önümçilik we durmuş meden maksatly desgalaryň guruluşyna köp meçberde serişdeler gönükdirildi. Hormatly meclise gatnaşyjylar, Ýa. Kan oğul sözün tamam anlasanda soňsynda biraz türkçe. Hı. Hindistada näme diýär ýanky adam serdar näme diýär? Biz o taýyk maýa goýmaýatyrdyk. Yani men manysyny aýdyp berýände bärik onu ýetişdirip muny bärik köpeldip barýar, garar gelişdirip barýar diýen şu taýda edýän işlerimiz büdjetimiziň diýär girdejini artdyrar diýär. Gelecekde de şu adam girdejler. Indi bu adam diýär belli eline ýazylan yazıp berilen kağıt okuyada büdjetin näme diýeni bilen okuyar. Adam indi şu wagt geçende de baraydyk geçipdik büdjetin girdejisi bolýan däldir. Budjet diňe açykdaýjydyr ýani. Seniň ýurduň içindäki hyzmatyň İkisini tapawadyn näme ki? o indi bular ýörüýte ýani bunyň eline ýazyp berilende hazyna sözüň ulanmajak bolup budjet sözüni näme diýerler ulandyrýarlar da maňa. Bana özüm hawaram ýokdur hiçbirden. Näme berseler şonu hawatyr da. Budjet bir ýyllyk bir näme çykdaýjy, ýani bir ýurduň hyzmatyna, ýani önümçiligindäki näme bir çykdaýjy ýagdaýlar, şu saglygyň amma şu taýda eskeriň amma şu taýda. Onuň bilim diýip bolsa, atan ykdysadyýetiň nämesinde de bar. Näme hibeler zat diýip ýani ýatyrma edilýär da ykdysadyýetde. Hazyna bir umumy gapçyk bolsa, bütün pullaryň şu taýa girýän näme gapçygy bolsa, salgytam şol bir ýylyň içinde hökümetiň harjajak bir muktary. Dogrymy? Budjet. Budjet hem şu. O budjet nereden çykýar diýen her zadyň aňarsy bolýar-da bir gelip gelýän ýeri. Endi ýurduň bir nämesi bar, hazynasy bar. Gözüňize getiriň sandyk diýip bir öýde sandyk bar. Şu taýyk pullar işleýär. Ýani her aýal bolup işleýän bolsaňyz aýlyklaryňyzy getirip goýýaňyz diýip sandyga. Ondan meselem bir günlük nan alyp gelmelimi, ýa süýt satyn almalymy, ýa eşik almalymy. Şoň üçin şu hazynadan budjet aýrýaňyz. Çykdaýjy näme? Ana döwletde de ýani uly döwlet şekli döwletlerde de hazyna bar, pulun işleýän ýeri, häzir o taýgan barar, näde bir işleýänligi.
Oňa ýyllyk budjet çykarylýar şo taýdan. Parlament ýa-da mejlis, ýani deputatlar näme diýär? Ministrlaryň üstünden, ýani ministrlaryň hasabynyň üstünden her ýylyň ahyrynda belli bir çykdyjylar. Meselem saglyga näçe pul gerek? 100 manat gerek. Eskere 80 manat gerek. Ondan soň bilime 300 manat gerek. Diýip şonuň ýaly näme diýerler? Çykdyjymyz bar ýani aýlyklar. O zaman onun içinden inventar almaly, ondan hyzmatyň nämesi puluny ödemeli. Şolatlar da jemi bir ýurdun adamlarynyň, o zaman pensiýalar, zatlar we şo zatlar hemmesi. Yani bir ýurdun çykdyjysyna budjet diýilýär, 1 ýyllyk. Noýabr, oktyabr aýlarynda näme edilýär, näme berilýär? Berilýär. Berilýär, şo taýda lanlaşdyrylýar, bol çekilýär. Şonça da meselem 500 manat hazineden almaly diýip budjete diýip gepleşilýär. Şolamyň budjet bolýar. Ol diňe çykdyjy diýmekdir. Yani bu serdaryň aýtjaly budjetiň girdesi bolýan däldir ol diňe çykdyjy. Indi budjet hazineden aýrýar diýdik, dogrymy? Bir döwletlerde hazineden aýrýar diýdik. Indi hazina näme? Näme üçin gerek? Indi seredin Türkmenistanda 4 milyon adam var diýerler. Meselem statistika ýok bolyn. Ondan şu adamlaryň ulanýan ýa-da üstünde götürenene toprağının üstünde ya astında yani derýasynda balygy var, suwu var. Ondan tebii baýlyklar diýen ýa-da önümçülük edilýär, daýhançylyk, maldarçylyk ya bilmeden bir çüý çykararsyň ýa bir daşar döwletden näme satarsyň ýa ýurdun içinde satardyň bir köwüş satarsyň ýani önümçülügiň edilýän işlerden salyk alınýar. Täbirede %30, täbirede %20, %10 ýeme fiziki lisodia, juridik lisodia ýani firmalar ýa kompaniýalar ýa-da şahs adamlardan hersiniň aýratyn ýani adalatly şekilde salyk tölenýär, alınýar. Yani bu salgytlaryň gidýärde näme bar ýa? Hazina toplanýar. Ýyl boýy toplanyp durýar şol meselem her aýda toplanyp dur. Oňa fiziki, juridik lisolardan aýratyn Türkmenistanyň nämesi bar. Türkmenistan barada gurrun edemizde milli baýlyklary bar. Ýerüsti, ýerasty. Oňa näme girer? Nebit girer, gaz girer. Ondan gymmatbaha daşlar girer. Ondan şonuň ýurtdaşyna satýan bolsa Türkmenistan şondan gelýän girdeji ýene-de olan bar hazina ýatyrylýar. Ol salgydyň möçberi ütgeşikdir, ýani sifralar aşakly ýokarly. Ondan soň indi hazinada toplandyk diýärse, näme üçin toplaýar? Salgydy. Bir hazinada näme üçin toplaýar? Ýa-da düzgün näme üçin şonuň ýaly düzgün bar diýip aýtsak, ýa aýtdyk, birinjilikle budjet üçin. Ya söz aljakmy Abdurrahman? Kän bir näme etmänkek, şu taýda uzaklaşmankak bir soragym bar. Ne, häzir sen aýtdyň da, bir mejlismi, parlamentmi kim bolsa da şu hökümetiň harjamak isleýän puluny, budjetini oňaýlaýa diýe. Oňlaýa diýsek, şonu karar berýärler, şonu dogry edip berme, kabul etmelimi ýa-da kabul etmeli dälmi diýip karar berip bilýärler. Ýöne şu näme kabul etmän bilermi şonu mysal üçin nämede şolar kabul edýär diýdik ýöne ýok biz muny kabul edemizok diýen bilýärmi? Şoň ýaly bir nemesi barmy? Opsiýon. Kabul edip bilmeýän bilýärler. Näme üçin onuň faýdaları bolýar-da indi. Her ministerlik öz çykdyjyny näme diýär? Hödürleýär. Şunça diýip, şun çaragan pul berek diýip. Oňa etjek ýatyrymlar bar. Etjek hibeler bar. O hajylyklarda köplenç maldarçylykda hibe edilýär ýani. Daýhana maldara pul berilýär. Belli azıcık prosent bilen ýa-da näme hiç gaýtarmasy ýagdaýlar hem bolýar. Ýa-da esker
ministra barorun diýär. Şoňa plan çykdyjy. Indi nimede deputatlarym, ýani mejlisde ýa parlamentde deputatlarym olaryň öz işiniň ustatlary bolmaly, dogry her şey öz urundan. Soň şolar hasaply, hakykatdan bir de şunuň ýalçykdyjylar gerekmi? Hawa näçe adam ene halkymyza hyzmat etmek üçin 100 tane adam almaly. Ýok, 100 tane adam kän bolýar, biziň onuň ýaly näme aşyry hyzmata ihtiyacımız yok. 50 adam bolýar diýer. Ya da 100 adamyň az bolýar, ýene 50 adamlyk boş diýer büdjetine diýer. Yani bunu elekden geçirýärler. Türkmençe aýdanda büdjet, hödürlenýän büdjeti elekden geçirýärler. Ýurdun çykdaýjysy adam bolmalylar, aşyry köpem bolmalylar özünden. Yani yorgany aýaga ora uzat diýär, Türkmençe söz bardyr. Şo yorgany ayaklarymyz yorgany ora uzatlanmy, dälmi? Parlamentde şonu näme diýerler? Çekeleşýärler. Hersiniň öz komissiýasy bar, her tarapdan eskeriň çykdaýjysy, bilimiň çykdaýjysyny, saadetine näme çykdaýjy, näme hime ýatyrmaly, haglyga näme etmeli, ýani hukukda nähil çykdaýjy bar. Şonuň ýaly bina näme etmelimi, ýani firmalara bina zat gurmak üçin, guruluşy üçin döwlet çykdaýjy etmeli, ama da pul ýatyrmaly. Yani bir firma bina gurdursaň, ýa näme meselem käbir adamlar ene ferma gerek bolar, mektep gerek bolar. Şonam hökümet nähilden zakat edýär bir firmalardan, ondan soň çykdaýjyny bermeli, eden çykdaýjy. Şol zatlar çekeleşilýär da, ol 2 aýaly sürýär bu çekeleşik. Parlamentde oturýan adamlar Türkmenistandan daqlar, ýaly el çarpyp duran adamlar bolmaly däl, olaryň hersiniň öz işi bolmaly, ýani nemeti, işiniň ustady, ýani laýyk adam bolmaly, işiniň laýyk adam. Şonuň üstünde neme edilýär? Ondan ilalaşmasalar, meselem hökümetiň beren büdjet, görkezden büdjet çykdaýjysyny parlament tasdiklamasa, ne şu turat takyal bolýar. Menem şunu görenden soň ýadyma düşdi-de, şu misaly getirip nimedeli. Eger deputatlar aýdyşyň ýaly hiç sady nemetmese, her bir çykdaýjyny gözden geçirip bir zat bilen ılalaşmaýan bolsa, şoňa garşy çykmaga haky bar. Ne? Aýdyň bir misala Amerikan Birleşen Ştatlary. Bütün nemeler şo taýda görýärler. Bolan ýokmy? Bolan ýok. Onda muny kabul edemejek, git başgadan täzeden ýazyp gel diýerler. Şo dönemde de näme bolýar? Shutdown diýilýär. Hökümet tatile çykýar. Kanikula çykýar. Bizde şoň ýaly zatlar, mehanizmlar işleýärmi ýokmy? Şu zatlara da bir üns beriň diýen izleýänlerimize, görjülere. Inde ondan soň dowam edip bileriz. Zata näme? Halgyda. Hazyna nerden pul gelýär diýip düşündirip oturdyň, şol tarapda, şol wagtda böldüm seni. O indi büdjetiň nämedigine, nädip kabul edilýänini ýa kabul edilmeýändigine beýkaça şöýlerä geçirdik. Belki düşünükli olanlar diýip medýat düşünýän. Ondan soň ene talgytlar näme üçin gerek? Aslında talgyt ýa aýtdyk, sen gorunmaly. Bir adam ýaşaýan bolsa, 4 milyon adam Türkmenistanda ýaşaýan bolsa, sen işli bolmaly. Sen bolsaň saglygyňa seredilmeli, senin hukukyňa seredilmeli, dogry dämi? Aç bolmadyň ýaly, garaz ýalaňaç gezmediň ýaly, çykdaýjy aşylan hemme, dogry dämi? Her bölümde de öz işiniň ustatlary işleýär diýip alsak, esker ulluga näme eskerçiligine oňa hyzmatyna tölemeli, tebigat goraýjy tölemeli, ondan molumna tölemeli, saglykçysyna tölemeli, ondan soň hukuk goraýjylar tölemeli, hemmesine aýlyk görmeli, dogry dämi? Ödem deme ýaşamyny sürdürip biler ýaly, arkaýyny ýaşap biler ýaly, aýlyk görüp mümkinçiligini görüp.
belki ol ýyllyk girdejän bolup biler, aýlyk girdejän bolup biler. Onuň senin taglykly iý biçeriň ýaly daýhanyňa kömek edip durmaly. Ondan eti bol bilerin ýaly mümkinçilik bereder ýaly maldaryňa kömek edip durmaly. Bir ýurdun ýaşap bilme ýa-da türk sözünde bekasy diýer, ýurdun bir bekasy. Sen diňe ýurdun içinde däl, ýurtdaşynda da sen goralmaly, dogrymy? Ýurtdaşynda pasportyň ýok, türkmenleriň pasporty ýok. Dereo şakyra bir günde sana pasport çykaryp berme. Ýa-da senlik bir mesele çykdymy? Dereo sen hukugyny goramaly, mertebeňi dikeltmeli. Bir adam bir gün ýaşaýan bolsa, bir günlük çykdyjy bar. Bir ýyllyk ýaşaýan bolsa, bir ýyllyk çykdyjy bar. Şol çykdyjlary etmek üçin bilime de pul ýatyrmaly. Näme üçin? Sen dünýäden ýyda galmaly däl. Geliştirilen teknologiýalar ulanyp bilmeli, özüň näme çykarmaly, hünärmen ýetişdirmeli, başga ýerlerden hünär öwrenmeli, bir ösüp barýan ýa ösen döwlet ýurtlaryň näme bilen bilimi alys etmeli. Ondan senin ene sunwatyň bar. Ene şu wagt içinde sunwatda näme bar? Suratçy bar, heykeltaraş bar, opera baletiň bar, gara tadandaçylygyň bar. Indi Türkmenistanda başçylyk bar diýip biljekal, diňe aýdymçy bar. Ene şolaryň hemmesini çykdyjy dogrymy? Nämäniň sosial üçinçiligi şol halkyň. Oňa da çykdy sen pul tölemek. Indi bir günde ýaşap bilmek üçin şu salgytlar gerek. Ýa-da ene täze teknologiýalarda bir adam bir maşynda işleýär, bir näçe tygyry robotyň öz tagypdy. Şol zatlarym gelişdirmek üçin, aňsatlaşdyrmak üçin, adamyň ýaşaýyşyny aňsatlaşdyrmak üçin bir giden teknologiýalar ulanmaly, olara pul ýatyrmaly. Ýani gysgaça türkmençäläp aýdanda adam öz ýaşamany näme etmeli? Adam şekilli, mertebesi bilen ýaşama üçin öz durmuşyna pul ýatyrmaly. Şol doglandan beýle gitýänçä aradan çykýança nämesi bolmaly? Ýatyrmy bolmaly da puluň. Nämäniň ýaşamyna, dowamly ýaşamyna. Sen näle gelejekdäki newereleriň ýa-da uşaklaryň bar, olara da sen alad etmeli. Şoň üçin mana şol talgyt gerek. Talgyt ýani hazinede toplanmaly. Ýurdun bar bolup bilme nemesidir ýani. Bir fundamentidir şota, ýurdun bar bolup bilme fundamentidir. Hazine bolmasa, hazine da salgyt gelmese, ine biziňki ýaly, ine türkmeniňki ýaly ýaşama bolýar. Elimizde hünär ýok, doglanmadan bäri. Tanamany, az okumany öwrendik, ýazylyp berilen zady. Ýa-ni serdaryňky ýaly ýazylyp berilen zady okumany öwrendik. Ýöne hünär edinip bilmedik. Ine ýurtdaşyna çykdyk, onuň munyň hyzmatyny edip agramly bölek. Zenanlarymyzam, erkeklerimizam. Indi çagalarymyz İzmirden geljek bolup hyzmat etmäne. Sebebi näme üçin? Bizde hazine salgyt baranok. Hazinede bir näçe adamyň elinde. Ine Türkmenistanda hökümet diýip özüni görkezýän adamlar ýa-da bir topar otel gurýandyr hökümet tarapyna, döwlet gurdy näme etdi. Ya aeroport gurup berendir. Ene aslında şol zatlar etmeli däldir hökümet. Belli bir kampaniýalara ýa-da guruluş firmalarına tapşyrar. Hazineden hem şoňa ýani büdjede pul geçirirler, büdjetden hem şoňa näme ederler? Hakyn tölenler. Onuň ol şo taýda ene bina gurdy diýerler, iş etdi dogry, seň topraklarynda başga ýurtdaşyndan geldi, seň topraklaryňdan iş etdi, ýa-da seň öz firmaň iş etdi. Şonu iş eden üçin nemesinden salgyny alarsyň.
Şo işiňe belli bir nemesi muktary aýlanyp puluň ýene-de hazina gelýär. Sea näçin gelmeli? Aýtdy aýaň ýatyrym etmeli seniň saglygyňa, ýatyrmaly, eskeriňe ýatyrmaly, ondan soň bilimiňe ýatyrmaly, iqtisadiýetiňe ýatyrmaly. Ertek gün sen çagaňa mektep gerek bolsa, şo salgydyň ujundan edilýär. O mektep bir firma etdirilýän bolsa, ýa-da bir sowdanyň dünýä bilen sowdany artdyryp urasang, ýene o şäherinde, ýani Daşawuz ilinde aeroport gerek bolsa, ýene-de şo salgydyň ujundan edilýär. Hökümet etmeli adam. Firma etýär, ýöne hazina şonu büdjetiň üstü bilen salgıtlardan gelen pul bilen neme diýär. Üstün nemesini ýatýar-da hyzmatdan. Men şu aýdyp durmaly has garşyk bolýan däldir Abdurrahman. Neme? Menem başgaça tarapyndan aýdyp bereýin. Emme zady düşündirdiň, gowy. Öz işleýişi ýaly düşündirdiň. Ýöne menem öz görüşimi neme deýin. Hani döwletiň öz pulu bolmaýar diýdik, dogrymy? Hani howadan pul ýasanok. Hazina bir ýerden pul girmeli. O şol girdejilerden biri hem salgyt diýdik häzir. Indi bu döwletiň pulu näme gerek? Döwlete pul gerekmi? Iň başdan başlaly. Döwletiň funksiyasy näme diýipdik? Geçen nemede de aýdyp geçipdik. Döwletiň funksiyalaryny, esas funksiyalaryny. Adamlara howpsuzluk üçin etmek, saglyk, bilim altyapysyny taýýarlap bermek. Şoňaly bir giden funksiyalary bar bir döwletiň, dogrymy? Onu geçen gezekde aýdypdyk, ýene ýatladyk geçeli. Mysal üçin hak hukuklaryny goramak üçin edaralar bardyr, guramalar bardyr. Polisiýa diýdi, mähemesi diýdi, başgasy diýdi. Şolar döwletiň pulu bilen aýlyk alýandyr. Dogrymy? Şoň üçin gerek döwletiň nemesi pulu. Ýalmasa mülk eýetçiligini zadyny gorap biler ýaly kaziýetler gerek. Dogrymy? Şol kaziýetler hem döwletiň pulundan aýlyk alýarlar. Ondan soň bir krizis bolanda şol krizis bilen söweşmek üçin oňa da aýratyn bir neme gerek. Bu pul gerek, serişte gerek. Onam nerden alınýar? Hazinadan. Döwletiň nemesi pulu hazinadan alınýar. Indi sen bütün şu funksiyalary ýerine ýetirmek üçin toplanan puluny sen häzir aýdyp geçdiň ha. Akylly şäher gurmak, bir jaý gurmak, bir aeroport gurmak, şoň ýaly zatlary harjap oturan bolsaň, diýmek bu başga bir ýere de gitmeýär-de pullar. Döwletiň birikdiren pullary başga ýere gidýär. Adamlaryň gerek zadyna gitmeýär. Ýene şu ýurtdaşynda kösenip ýören adamlara pasport bermekden ýüze berýän nemelere de şol guramanyň işgärlerine de döwletiň pulundan gidýär. Ýurdun içinde sen ine video paýlaşypsyň diýip adam kowalayap, sen tualetiň suratyny çekdiň diýip adam kowalap ýüren polislere de şol döwletiň pulundan aýlyk berilýär. Ýani muny aýdyp otursaň izi üzülmeýär. Ýöne aýtjak bolýanym, size hyzmat edýän bütün guruluşlar döwletiň hazinasyndan üpçün edilýär. Aýlyk bilen üpçün edilýär. Häzir sen hem aýdyp geçdiň. Zada bütün edaralar, bütün guramalar özüniň çykdyjylaryny ýazýarlar. Ondan soň büdjetiň içinde şolar yer alýar. Büdjet dogry nemedilen bolsa, düzülen bolsa, içinde hiç hili döwletiň puluny nähili diýsem, bir maksat harjanýan ýeri ýok bolsa, ondan soň şeýde kabul edip bilýär. Dogrymy? Indi adamlarda beýrek bir tarapdan zadam bolýar. Mysal üçin sen döwletiň hazinasyny özüň hazinaň ýaly, özüň zadyň ýaly görende, onu benimsemek diýilýär türkçesi. Şo özüň zadyň ýaly görlenden soň sen şoňa zähmetiň siňendigini bilenden soň, mysal üçin sen aýlygyndan kesik alýarlar, dogrymy? Bu senden kesik alynan zatlar, tutumlar dogrudan dogry näme geçýär? Hazina geçýär.
Soň hazynanyň üstü bilen büdjete berilýär. Büdjet bilenem saňa gulluk edýän guramalara gidýär. Ondan soň adam şo zady bileninden soň, meniň pulum bilen saňa aýlyk berilýär diýip adamlardan talap edip bilýär. Döwlet edaralaryndaky işleýän adamlardan talap edip bilýär. Men seniň aýlygyňy töläp oturan bolsam, senem meniň aýdan işlerimi etmelisin diýip şoň ýaly talap göremeli adamlarda. Hawa neme? Sady bir goşaýyn işini ýerine ýetirme, işini. Häzir mahkama ýurdun içinde sen laýyk bastyň, aňarda garandaşlaryň laýyk bastyr, näme dipdir, diýip ýene bir ýerle goşulypdyr ýa öz islegini aýdypdyr diýip nämede kowlap beler, ýani mahkama diýip atlandyrylýar. Şolar aýlygyny alýar. Dogrudan döwletden aýlyk alýar. Ýöne şo döwlete pulu kim berýär? Bizler berýär, dogrudan. Halk berýär. Halk berýär. Yani bizim salgıtlanmadı, yani bizim paylarımızdan şu tarih pay ayrılıyor, doğru değil mi? Şimdi devletler bir serdar ya da bala adamlar devlet değil. Devlet demek bir halkın bütünlüğüne devlet değil yani. Şu tane nemelere halkımıza düşündürmeli, yurttaşlarımıza. Yani devlet değil de ayrıtin bir kuruluş değil, bir yerden pul tapıp da aylık töläp da hizmetini ettirip gören değil. Bizlerden yani bizim paylamamızdan hazine pul toplaya, mesela büdjete ayrılaya, şu taýda da döwlet we hökümet hyzmatyna näme pul süýşýär. Şonuň jemine döwlet diýilýär da, yani jemine şu sistem. Şu sistemaň içinde menem ma, senem ma, ine bula adamlarym ma, ine bilimdi öz okuyan näme diýen okuyan bilmeýän adam ma, bilim ma. Tutuş döwlet guruluşy diýilýär. Böyle devam eder Yok kesen yok. Neme kıskaça düşündürülüp geçmesem gerekti de oradanam. Misal için bizde sen näme döwlete karşı gitýäňmi diye. Döwlet siýasaty diýilende ýem döwlet siýasaty diýilende halk öňde tutulmaly bolýar. Ýöne häzirki alınıp barylýan siýasatyň içinde halky bolup bilenden ýere gömüp sesini çıkarmaz ýaly ýagdaýa getirýärler. Bulam kimiň siýasaty diňe özüne näme hökümet diýip oturan bir toparyň siýasaty. Yani döwlet bilen hökümetiň arasyndaky tapawatyny bilmeýän halk özüniň hakyna soň talap edip bilmeýär şoň ýaly. Indi häzir biziň aýdyp duran zadymyzam şonu bir azrak aýdyňlatmaly bolýar da adamlara da. Seniň pulun bilen işleýän adam bu hökümet. Dogrumy? Ýok. Hakyna tutma. Hakyna tutma. Indi sen bütün ömrüň boýunça işläp, salgyt bilen bütün şularyň işleýän, işlemeýän hem diýeli zatlaryna aýlyk bilen üçine de oturan bolsaň öz salgydyň bilen näme üçin sen şolara bir zat sorap, bir zat talap edip bilen ýok şolardan. O bir zat talap edip barsaň seniň üstüňe basy diýerler. Onda döwlet däl bu, başga bir zat. Sen öz puluň bilen şolary aýlyk bilen üçine diýen bolsaň, saňa hyzmat etmeli, seniň aýdanlaryňy diňlemeli, seniň aýdanlaryňy talaplaryňy ýerine ýetirmeli. Ýöne bularyň alyp barýan siýasaty 360 derece, 180 derece tersine. Yani sen olara kölelik etmeli. Senin pulun bilen olar aýlyk alýar, ýöne senem ýene de sen şolara gulluk etmeli. Şolara hyzmat etmeli. Oň ýaly zat ýalňyş men pikirimçe. Hawa ben üstüne goşup geçeýinler Abdurrahman. Geri geldi da. Neseredin bir de şu Türkmenistanda döwlet işgäri, hökümet işgäri diýip işläp gören adamlar var. Oradan hökümetiň kiler aýyna owa sebätiňde wadyr. Mürzeň diýdi, ýene diýdi. Etrapda häkimlik wadyr, şäherde ýene de bir häkimlik wadyr. Onsoň vilayet merkezi watlan ýerinde ýene wadyr. Onsoň aşy wat oturanlar bar. Ene bular hökümet diýeli. Onsoň döwlet işgärleri diýip kim? Kaziýetiň ondan soň
Howpsuzlukdaky bütün işler. Howpsuzlyk, prokuratura, şolar näme? Taglykçylar, ondan soň nemeler, molumlar, bilim sektory. Indi şular aýlyk alyp berler, dogry däme? Bular indi salgyt töleýär. Bularyň nemesine sereden ol %30 töwerek salgyt alynýar bulardan aýlyklaryndan. Şimdi Daýhan bölek adamlaryny işlediler, gelip bera doğrudan işledikän. Meni özümem näçe wagt işledi boldum. Daýhanam ulokan men neme girde zal bilemok tähälçe pul meni işgärdäl menden talgyt anlanok diýip düşünýän bolmam mümkin. Ýa-da işsiz gelip beren öz mal jagaşyny bakyp yer jagaşyny ekip berenler bar. Günün şo men talgyt tölemok diýip düşünüp bilerler ha. Ýöne ol beýle däl. Her biriniň denene tu aktyran tu walsa bizden ýöletende murgaplar ýakypdy. Her 4 milyonyň şo taýdaky paý başga tuğun içinde. Şondan ulanyp bilmeli, şo tawy tykşykly saklap bilmeli. Ýani hakam bar, o taýda nemesem bar. Jogapgarçylygy bar, şo murgap berýärdir. Şimdi toprağın aşağında, yerimin aşağında bizim topraklarımız var. Toprağın aşağında gadymyz, nevtimiz, böyle kımmatly bahalarımız var. Kımmatly bahaly neme? Metallarımız var diýeli. Şimdi şolardan her bir 4 milyonyň paýy bar. Dogry däme? Her bir 4 milyonyň öz paýy. Götüri bir-birden her kim bir bellice prosent paýy bar götürüm. Şimdi şol meniň paýymdan men işsizden bolsam şo toprağın altında baýlyklaryň men paýymdan talgyt gitmeli neme? Hazina. Talgyt ýatyrylmaly, men adym talgyt ýatyrylmaly. Onsoň talgytdan büdjete gitdi, onsoň ýanky mentine bar ýa mahkemesine bar ýa aýly taglykçylar, molumlaryna diýmek men görmesemem ýa-da düşünüp bilmesemem şonu meniň adymdan talgyt ýatyrylypdy şol neme? Hazina. Onsoň men işlemok içerde men salgyt ýatyramok diýip düşünmeli däl biziň halkymyz. Her birimiz pul ýatyrýar, ýani biziň her birimiz neme salgydymyz baş otaýda. Ýalňyş adajyk işläp bilersiň, sen owa meselem sen köpüräk işläp bilersiň, ýöne sen belli bir salgydyň şo taýy geçipdi. Fiziskili hökmünde geçipdi. Firmaň bolsa, ýani bu kompaniýaň bolsa o taýdan geçipdi. Yani biz döwlete pul tölemzok, biz hiç hakymyz talap etmeli, hakymyz ýok diýip düşünmesinler. Görmeseňiz, eşitmeseňiz, bilmeseňiz siziň paýyňyz baş o hazinanyň içinde. Ne kysgaça bir neme dip goşaýyn seň aýdanlaryň üstüne. Häzir neme etdiň ha? Hiç ýerde işlämok, hiç ýere salgyt tölemok diýeni. Şuň ýaly bir piyonekeyleştirilen, sadalaştırılan diýin. Salgyt alma bir nemesi var. Schemasy diýin, şemasy. Ine mysal üçin bir adam çeý maldan bir zatlar öndürdi. Diýeli gowurma öndürdi. Dogrymy? Olam şol nemeni öndüren bahasy bar. Şol öndüren bahasynyň üstüne öz peýdasyny, çykdaýjylarynyň üstüne öz peýdasyny goýup satýar. Onu bütün nemeň Türkmenistan içine dağıtýar. Soň ol neme magazine barýar diýeli. Şol magazinde satýanam öz peýdasyny goýup satýar. Onuň üstüne de döwlete tölenýän salgyt bar. Mysal üçin 10% diýeli. Rusçasında NDS diýilýär, türkmençesinde kän bir neme diplem ýok. Koşulan baha üçin salgyt diýip terjime edip berýärler. Yani koşulan baha diýmek bir zadyň bahasyny değer goşanyň üçin şondan ady hökmanda el ýöne şo taýa döwlete gidýän bir salgyt bar. Mysal üçin diýeli çiğ mal öndürücüsünden harit aldy. Ondan soň çiğ mal öndürücüsünden çiğ mal aldy. Ondan soň bir harit ýasady. 10 manada nemetdi diýeli. Çykdaýjysy 10 manat boldy, soň 12 manada satdy diýeli magazinlere. Ondan soň magazine 12 manada gelen zady öz peýdasyny goýdy. Peýdasynyň üstüne de soň ýene 10%, %10 döwlet salgytyny goýdy.
Ne şonda 16,12 manata satýar. Bu taýda häzirki sen aýdyşyň ýaly hiç bir döwlet idarasynda işlämek, salgyk tölämek diýip pikir edýän adamam islendik bir harita alanda, satyn alanda döwlete goşant goşýar şo taýda. Salgyny töleýär şo taýda özüniň goşandyny goşýar. O indi oldu. Nime deli, has ansat nimere Türkmençeler vadel diyelim. Ben gittin oğluna gıydığına telefon alıp verdim. Ya da oğlun gıydın Taşkay teledi Türkmenistan'ın yadayında da gıydın dikini dikti, akta yağdı. Yani kulçuluk etti de önüne telefon aldı. O telefon alanında eyem sen hazina sen bir belli olur, tölen pulun belli olur, böyle olur, hazina gitmeli. Ya da yurttaşında onun tuvaletini süpürdük, yani ettik, hizmetini ettik. Öye vardık, yurdun içine vardık, ulak aldık diye. Yani şu alanın içine mi yani şu taydın yine de salık ettik ya. Şu tayık ne bilmeyen içine. Ya da yine yol ulanyan, asfalt ulanyan, motor sürüyen, maşin sürüyen diye. Yine de salık töleyen. Her bir nemede, harekette sen salık töler dursun hazina. Ne için töleyen? Senin oğlun oydun. Okul olsun, senin oğlun gıydın gelecekte hünerli olsun, senin oğlun gıydın gelecekte gorawly olsun, yurttaşyndan Taliban diýdi, terörist gelip seni keseklap durmaz ýaly, olardan gorawnun üçin eskere gerek. Senin oğlun gıydın meselem saadete bir goşant boşak bolsa, şoňa başta döwlet näme ýa-da kredit berýär, şo kreditler bolmagy döremek üçin sen salgyt töleýän her hereketinde. Ýöne bizde Türkmenistanda şunun salgydyň nämedigini, hazynanyň nämedigini aýdan oklar, dogry dämi? Örkeden oklar. Ondan sen bilen ok, sen hiç kime berge etmedin, yani janyňdan kesip bermedin. Hiç kimden soraman hakyň ýok diýen bir düşünjäni oturtýarlar halka. Men döwletden aýlyk alýan, sen bilen suda bararsyň, men döwletiň aýlygyny alýan. Sen bana aýlyk tölen ok diýip aýdyp biler. Ýöne ol seniň salgytlaryň bilen aýlyk alyp otur şo taýda. Seniň aýlyk näme salgytlaryň bilen döwlet edarasynda okak geldi. Ya da yurttaşynda okan bolsa seniň salgydyň üstünden o döwlete, yani mesela Belarus'ta okady ya Türkiýede okady, şonuň nemesine pul tölendi. Sen şol tut okasyn ya da KGB-niň gitinde bir ýyl Russiýada stajировка gelsin, gelip öz halkyny taýaklasyn diýme. Taýaklaryň üçin sen salgydyňdan şol postede pul gidýär. Olam gelip sen taýaklaýar. Hakyky. Şonuň ýaly şol halka öwredilmän soň halk özüni bir ýyl neme diýär, bilimsiz goýulan soň özüniň hakynyň bardygyny, mertebesiniň bardygyny bilen okda. Ýene bir kiçirek misal getireýinmi şu taýda? Ay. Türkmenistandaky ortaça bir mektep. Yani hiç bir nemesi bilen aýratyn tapawutlanmaýar. Her bir nemette, her bir vilayetde görülip biljek bir neme görüntüler diýinmi, kadrlar. Ýene bütün nemelerde bar, bütün vilayetlerde de şuň ýaly ýagdaýda bir mektep bar diýeli. Sizin salgylaryňyz hazyna gidýär diýeli. Hemme zatdan häzirki aýdyp geçişimiz ýaly hemme zatdan salgytlar toplanýar ýöne pullar şuň ýaly zada bilim sistemasyna gitmeýär. Birinciden şo taýda bilim berjek mugallimlaryň aýlyklary pes, olar ikinji nemesi girde çeşmesi gözlemek mecburiyetinde galýarlar. Şu taýdan alan aýlygy bilen öz gün güzeranyny neme dip dolandyryp bilen ýok. Şoň üçin ikinji girde çeşmesini gözleýär. Şol bilen zatlara, okuwçylara bilim bermek höwesän bolmaýar. Özünde barmy ýokmy o aýry tema ýöne häzirki neme aýlygy, ondan soň
şu taýdaky görüp oturşyňyz ýaly binalaryň, köne binalaryna şu taýda hiç bir neme üçin kapital nemeden düýüp geter remont edilen däl. Diňe bir nemeden ýylyň başynda kraska jaga sürtüp zat edip neme täzeläp goýýarlar, ondan soň ýene dökülüp ýatyr. Ol kraska jagazam näme? Şu taýda klassdaky okaýan okuwçylardan alınýar. Yalan bolsa çıksın aýtsynlar biz tölämiz ok diýsinler ana. Her ýyl tölenýär. Her ýyl toplanýar, her ýyl uruşam edilýär şonuň üstünde. Şoňa garamazdan ýene de okuwçylaryň enatasyndan toplanýar. Kraskasyndan zaneveskasyna çelli hemme zadyna pul toplanýar. Döwlet eýçiliginde bolsa bu mektep büdjete yazılmaýarmy şu zatlaryň çykdaýjylary. Hani büdjet üstünden neme edilýär? Şunyalı kemçilikleri giderilmeli. Büdjete şol neme yazılmalı. Şu zatlar yazılmaya diýmek. Ne o taýda hökümet bar, ne de doğru düzgün karar berip biljek parlamentde neme var, meclis var. Şu zatlary hiç kim dile getirmeýän bolsa, döwletiňiz ýok eliňizde. Döwletiňiz bolsady, şu zatlary üns berilerde, şu zatlar gündeme çıkarlardı. İň azından üstünde gürleşlerdi. Doğru mu? Ne şunyalı zatlarımız bar, kemçiliklerimiz var. Ýöne ne aýdyp bilýär, büdjetde yetmezçiligimiz var. Şonuň üçin hem şu zatlar bilen ilgilenip bilemiz ýok diýerler. Gündeme çıkararlar, iň bolmanda. Şu zatlar gündeme de çıkarılmayan bolsa diýmek sizin hökümetiňiz ýok. Hawa ene nimede maslahat diýip, halk maslahat diýip bir zat bar ha Türkmenistanda. Şonda inkubatordan çıkan ýalda den anlamadan ýaşy bizden uly den anlamadan ýaşy bizden uly adamlarmadan ýani erki adamlarmadan oturup el şarpyp gaýtýarlar. Şu zatlary neme etmeli, aýdyşmaly, diýişmeli şolar. Etelem bizim çykdaýjymyz mektep oglumyzy gyzymyz köpelip barýar. Hawa ýani halkymyz köpelýär, mektep gerek, olara molum gerek, içine araççylygyna seredýär ýaly, iýmitini bişirip berer ýaly, olary gorar ýaly, işgär gerek. Ýani onun daşyndan kitaplar gerek, bilgisayar ýani kompýuter gerek. Biraz çykdaýjylar başyn çarak büdjetimizde bizim geçen ýylky 100 manatlyk büdjetimiz ýetenok bu ýyl 120 manat bolmaly. Mene şu zatlar maslahat etmeli. Ondan plan ýerdäki gumyň içindäki plan ýerdäki bir 50 öýlük neme var, bir o ýaşaýyş nemesi var, owasy var. Şo taýdan mektep salyp bermeli. Çağlar uzak ýerge neme gatnap neme diýerler, helak bolýarlar, gyşyň sowugynda, tomuzyň ysysynda. Şo taýdan mektep salmaly. Şo taýdan plan çykdy gerek diýip, ýani büdjetimizi biziň doldurup berin diýip demetmeli. Maslahat etmeli şo taýda. Hökümet bar bolan ýagdaýynda. Hawa bir ýyl öňünden edilme şo zatlar. Oktyabr aýynda eýem rapor taýin bolmaly. Indiki ýylyşyň ýaly çykdaýjylarymyz gerekli bar diýip. Hemme statistika toplanmaly. Ýylda ortalama näçe çağda mektebe gelip biler, näçe gyýjaş, näçe oglanjak, näçe molum gerek, iýmeden molum gerek, biologiýadan molum gerek. Şu zatlary etjek bolsak, hazine gerek, hazinamyza da salgyt gelmeli. Şol salgyt bilen biziň çağamyz okap bilýär, goranyp bilýär, saglygyny seredilip bilýär, gelecekde hünärli bolup bilýär. Ene şun şalana sere daýmalda Angliýanyň meclisine seredip gör. Orta arada otyr nemesi, predsedatel diýilýär. Orta arada otyr 2 metrim ýok aralygynda deputatlar şöyle bir-biriniň üstüne dıkylşyp, öňlerinde parta ýok, zat ýok, belli bir sany var, bir kiçijik nemäň içinde neme diýerler, maslahat edýärler. Men näme üçin diýen Türkmenistan gazetet. Bir atawada ýaşap giden son tanlaryň nemeler ýaly köşkler ýaly birgiden bir gereksiz nemeler. Taýda eýem ekonomika ýok, ýani
halkyň pulunun tykşytlanmasy ýok ştaýda. Arkasında giden haly wamy, ýene wamy, bir giden baýdaklarmy, mahmaly oturuşlarmy, bir giden çykdaýjy da. Teno ta el şart mana barmalmy ýa neme maslahat bir halkyň bähbinde bolan maslahat etmene barmal. Bir-biriň eşitmeýän ama taýda. Aslında bara Molla mollasmoklara metap ber o taýda döwlet nemesinde işinde mollasmogyň bolmasy nemedir, gadagandyr. Bilen ýazan konstitusiýasynda da şol ýazylýar. Döwlet işi bilen din işi garşýan däldir diýär. Näme üçin o taýda dindarlar otry? Sözüm böldüm Abdurrahman. Yok neme menki de destekleyici bir nemede bilgidi. Häzirki zamanda neme teknologiýalar bilen munça adamy bir ýere üşürüp ondan soň maslahat etdik diýmäge de gerek ýok. Häzirki teknologiýalar bilen mysal üçin blockchain teknologiýalar diýeli. Blockchain diýilene hiç kim onu zat edip bilmeýär. Daşyndan müdahale, daşyndan hiç täsir edip bilmeýär. Alınan kara o taýda gelinen netijelere hiç kim el uzadyp o taýyny ütkedip bilmeýär. Hem açyklyk bar. Hani haýsy ýazygy näçenji tarihte, näçe nemesinde diýip bütün danylaryny blockchain üstü bilen hopsuz ýagdaýa getirip bolýar da. Onu hiç kim ütkedip bilmeýär. Hem transparent, açyklyk bolýar. Haýsy tarihte näme edildi. Indi şol aýtjak bolýanym, munça adam bir ýere toplap oturandan bir zady telefon uygulamasy diýin. Prilajeniyesini açın. Şu taýda her kim, her adam özüniň zadynda, özüniň töweregindäki meseleleri aýtsyn. Dogrumy? Plan ýerde, häzirki aýdyşyň ýaly plany mektepde şuň ýaly zat ýetmezçiligi bar, ýa-da plan mektepde bir medpunkt işgärleri ýeten ýok, ýa bolmasa ben şuň ýaly medpunkt zadym ýok diýip, saglyk öýleri ýok diýip şuň ýaly her nemeden zat edip bolýar. Alan türkmençesi näme diýin häzir. Bütün meseleleri ortağa çykaryp bolýar da indi. Aýtjak bolýanym, bütün meseleleri ortağa çykaryp bolýar bu bir. Ondan soň alınjak kararlary gönüden göni şuň ýaly zatlar bilen ses alyp bolýar, ses toplap bolýar. Mysal üçin bir aksiýa geçireceksen, şol neme aksiýa gerekmi, gerek dälmi diýip ýaşaýjylaryň öz saýlasyn, dogrumy? Şu yerli ýaşaýjylaryň özü özüniň galasowaniýasyny, ses berişikligini şu telefonyň üstünden geçirsin, dogrumy? Munça adam bir araya getirip näme çeksen? Hemem bir tarapdan pokoleniýalaryň zatlary bar, kuşaklaryň arasyndaky gopukluk bar, ara gatnaşyk gopuklugy bar. Öňkü adamlaryň nemetjek aljak kararlary häzirki döwürde nähili täsir edip bilýär. Yani öňkü baştan geçirenleri bir tejribedir ýöne häzirki zaman gerekli teknologiýalaryň üstü bilen häzirki zaman problemalary, çykan problemalary çözgüt tapyp bilermi? Olan bir aýratyn bir neme de. Men aýtýanym bu kän bir neme däl, esasly mesele däl. Häzirki meselemize bir goşmaça bir bilgi ýaly. Ýöne esasy temamyz bugün salgytlar bolan soň salgytlara dolanyp bileriz. Ýa. Ine dogry şol bir salgyt bilen her bir adamyň ýani ýaşamy dowam edýär-de bir mertebeli şekilde. Mertebeni taklap biljek şekilde her bir adamyň mertebeli şekilde ýaşamy dowam etýän bolsa diýmek ol bir ýurdun demesi da. BK ýurdun bir bähbidi. Taýda seniň keselligiň bolar ýa-da studentiň bolar, pensiony ýaşaýan nemeleriň, adamlaryň bolar, şolaryň sosial hyzmaty bar. Olaryň saglygyna seretmeli ýa-da seniň tebigatyň goraw gerek, belli ýerlere öz tebigatyna görärä bag ekilmelidir. Ekip boljak ulanyp berjek yerlere suw çekilmelidir. Şu taýda pul ýatyrmalydyr diýip. Ýöne türkmen dilini alýanda pul ýatyrmaly hyzmat üçin. Şo zatlary etmek üçin talgytyň üstünden edilýär. Ýani talgyt bilen
hazina salgy toplanýan, soň şonuň ujundan edilýär hemmeti. Bu ne üçin edilýär? Senin ýaşamyň dowam etýär, hem gelişmeň üçin dowam edýär. Mesela sen şeýil et önümçülüğünde, et de ýa-da neme diýen, et diýip alaly. Şeýil senin her bir vatandaşyň ýylda ortalama 10 kilo et ýeýän bolsa, sen gelişdirip bilseň, ýani döwlet akly bolsa kelläňde, beýninde, öz işiňe laýyk bolsaň, indiki senin ýurtdaşyň 25 kilo ýeýär ortalama ýylyň dowamında. Soňky ýyl 35 kilo ýeýär. Ondan protein dedi, belok dedi, vitamin, nutrientler dedi. Şu zatlaram wagtynda alyp bilse, senin çağalaryň neme bolup ýa-da tagdyn ýetişýär. Kesellere garşy immuniteti, kesellere garşy durnukly bolup bilýär. Ondan öwrenen zadyny çalyp kalyp bilýär. Nemesi nähili waden beyin geliştirmesi endamyny wujud ýapy, endamyň gelişmesi hem gerek bolýan, ýa-ni ýöne imit bilen senin beyin ýapyň hem gowy gelişýär. Pikir edip bilmeden men düzgünün gelişýär. Ödüp şonuň hemmesi nemeden edilýär, ýani salgydyň uju bilen edilýär, salgydyň üstünden gelen ýatyrymlaryň üstü bilen edilýär. Ýa-da ne daýhanyň senin geçen ýyl saňa nemede çigit ýagyny, güne wakar çigit ýagyny sağlıkly diýip hasaplanýar, dogrymy? Zeytinýadan soňky. Şonu sen geçen ýyl 10 manatdan alan bolsaň, senin daýhanyňa pul ýatyrarsyň bolsa, indiki ýyl 8 manatdan, 7 manatdan alarsyň. Amatly wakadan, arzan wakadan alsaň, sen alyp bilseň, sen köp neme dersiň, naharyňa da oşarsyň, saladyňa da şon köp ulanarsyň diýende. Onuň bedeniň gelişmesine de gowy bolýar şonuň ýaly. Yerlikli bolýar. Bedenin gelişmesi bir şuýda bir parantez açaly, soňra ýaýyň içine açaly. Bedenin gelişmesi döwlete näme peýda bar? Bedeniň gowy gelişsenden sagdyn bolanda sen beýle adamlara agram bolaňok, keselläňok. Ana sağlık sistemasyna agram salaňok. Maýyp bolaňok. Senden çağa önse, senin çağaň sagdyn önýär. Sosial ýardymlara agyrlyk bolaňok bu iki. Ine senin bedeniň gelişde sosial material diýip badyr. Sosial material, ýani adam. Şol neme bolýar? Näil diýär? Has gelişmiş ýagdaýda bolýar da. Diňe sen normal däl. Senin bedeniň sagdyn bolsa, sen öýüňe de gowy hyzmat edip bilýän, eden neme hünärinde de gowy hyzmat edip bilýär. Umumy jemgyýet gelişmesi üçin peýda. Çağalaňa da gowy neme geçirip bilýär. Ýani men häzir kesel bolsam, meňem ýanymda kesel bolsam, bizden nähil çağa dogmaly. Biz imitimizi ýetmän, ol zordan öýlenjek bolup, zordan toý edip, ondan soň bergilerini berjek bolup, iyi bilmesek, diňe kartoşka sogany ikesek, bizden nähil çağa bol. Bulam ölüp barýar. Muňa et barmasa, ýumurtka barmasa, kislorod barmasa buňa beýniň içine. Bulam ölüp barýar. Ýani hemme baglanşykly. Özüňe işlejek kadrym bolmaýar, saglykly nesil bolmasa. Şoň ýaly. Senin häzir eskeriňi doýurup bilmeseň şu wagtga ýaly şu wagt nähil eskerler, ene tasy puly berip ýaty. Dogry dämi? Ýerinden. Bir sany nemede harby birikmede gowy imit berilýän 99-da ýok aşaly imit. Gidýärler harby birikmeň içindäki ýa-da daşyndaky kafelerden satyn alyp ýalar esker. Ya vitamin yetenok, protein yetenok, belok yetenok, ýaglar yetenok. O neme ýaglar bardyr, diňe nahar ýagy däl, hodiýmeli, magazyýmeli, o zatlarym bar, beýniň gelişmesi üçin. Şu taýda ýeri gelende menen bir zat goşup geçeýin şu taýda. Neme
bir makala tuş geldim-de. Russiýadaky şunýaly neme stajirovka diýede. Stajirovka geçýän demelere okuwçylara, studentlara tuberkuloz merkezine neme aç barmazlygy neme diýerler, maslahat berýärler. Munyň arkasynda näme barka diýerler. Munyň arkasynda araşdyrma bar eken. Araşdyrmanyň netijesi hem şeýle, eger adamyň bedeninde biolog yetmezçiligi bar bolsa, ýani yzy gider bir gezekde, yzy gider biolog yetmezçiligi bar bolsa, ol öýken kesellerine has tiz duçar bolýan eken. Şonuň karşysyna neme dip göreşip bilmeýän eken. Ýani gözüňe getir, adata biolog diýeli, towuk eti diýeli. Şonu yeterli derecede towuk eti ýa-da yumurtka ýa-da et, gyzyl et, şoňal zatlary yzy gider iýip durmasa adamda biolog yetmezçiligi bolýar. Yzy gider biolog yetmän dursa da soň adamyň immuniteti peselýän eken. İmmuniteti peselinde de näme? Öýken keseli bolmak has aňsat. Indi sen häzir zady ýatladyk geçdiň-de şu eskerleriň zat yetmezçiligine, imit yetmezçiligine. Eger men ýalňyş bilýän bolsam, enatalar maňa nemetsin, ýalňyşymy düzeltsin. Her 10 eskerden biri iň azyndan, men daş töweregimde şoň ýaly, öýken keseli bilen kesellep hasahana ýatýarlar. Diňe ikinji aýyndan eýe. Eskere gulluga gittik diýip gidýän adamlar ikinji aýyndan eýe öýken keseli bolup şo taýda gyş aýlaryna gidýärler-de. Öýken keseli bilen keselleýärler. Eger ýalňyş bolsam nemedi beriňler, düzedi beriňler. Men ýalňyş bilýändir. Meniň daş töweregimdäki adamlar şoň ýaly hassalyklydyr, bilem ýok. Ýöne şoň ýaly araşdyrma bar. Adam dogry düzgün iýip içmän adam ýaly ýaşap bilen ýok. Onam öpçün etmeli kim? Şol harby nemeler. Nire gulluk etmeye gitýän diýen bolsa da şo taýda iýmit bilen hökman öpçün etmeli. Sen aýdyşyň ýaly o kafeden, bu kafeden bir zat neme dip gözläp görmeliler. Hawa. Öýünde horrak ýani imit yetmezçiligi bilen eskerlik ýaşyna ýetip eskere giden soň o taýda da ýene beter nime aşarsın? Beter neme öýündäkiden beter ýagdaýa düşdi. Hem psihiki baskı var o taýda ha. Hem öýündäkiden beter imit yetmezçiligi var. Ondan oğlum çala duran imit beter ölýär da neme. Immunitet. Ondan derre keseller barşyna ene eskerdäkiler aýdýarlar täze gelenler ýöne neme diýär. Öýken kesel ýani öýken tuberkuloz ýa-da şonu derre gripa tutulýarlar diýär, aýlap neme diýerler diýär. Üskürşüp böler diýen soň ýyndaklar jaň edýärmişin enataty nähiläden gowum diýse gowdy. Enatatyna da aýtmana indi pohlu metlik diýip bir zat da özüniň keselligini enatatyna da aýtmaýan, ýani çagalan beýnine goýulan da metlik. Nemeler çydak geliň, eneňiň öýü ýokdur eskerlikde diýip beýne goýup goýberler, olam çydamalmy kadir. Samsyk aýtdy bardyr o taýda. Erkek bol aýdaýma diýip. O taýda on şöý diýerler ha. Gitmek kada enatat aýdýar. Eskerlik kıyındır. Mert bolgun çydagyn diýär. Ordam onuň geplejek çagada geplemeýär adam baran. Yetki. Öýünde hor bolup geldi. O taýda bar kesele duş berdi. İmitem ýok ulakan. O taýda ne derman var? İzinden hem derman gelen ok. Odan ol esker bolup bilýärmi ýa o san bolup durýarmy o taýda. Ene bunyň ýaly-ýa-da emet bir köçäň o tarapynda. Elin süpürge şöýdip kim neme der? Produktiwniz barmyş taýda. Ýok, produktiwnisy bir gyra goý. Merdana produktiwnisy bir gyra goý, şu taýda ýermiş onuň. Näme üçin şu temizlik üçin ýa-da bolmasa şu bağa-bakçalara seretmek üçin aýratyn adam tutulan ýok. Şuň ýaly eskerlere uğratýarlar. Eskeriň nemesi maksady näme o taýda? Gul bolup gezmekmi? O tepesindäki beretka
beretge namys etmeli. Şoň defterindäki beretge 50,50 etmeli. Bular belki nemedir, aňtawçydyr, belki nemedir, näme diýýärler? Edermen. Ýörite işleri, hawa, edermen, türkmen diýip ýa edermen, esker diýip bir nemeler, bölümler bar aşylaryň. Soň 2 ýylan bular helak etdirýärler. Garaşol aylan ömürlü hemme mesele şo salgyda bar ýa-da salgydy. Salgy toplanan soň toplandy. Ondan soň ony produktiv bolar ýaly öndürjü bolar ýaly, ýani peýdaly bolar ýaly ulanmana başarmalar. Doğru däm şonu? Salgydy. Sen o taýda 4000 näsden adam üçin her birine kitap, ruçka, ýene berip boş olary hepdele o taýda saklap, hem şo taýdan hem ekonomikaň ýok, ykdysadyýatyň ýokdugyny görkezýär-de bir nemäniň halkyň pulunyň tygyşytlanmasy ýokdugyny görnüpdi. Giden minaralar, sen ol salgyda aldyňda doğru düzgün ulanmasaň onuň bir jogapkärçiligi bar. Aldyňda toplap aldyň. Bar. Diňe seniň puluň däl. Häzir aýdyp otyrna bir adam sagdyn bolmak üçin onuň nesliniň ýa-da guşagynyň sagdyn bolmak üçin ýa özüniň ýa-da guşaklarynyň öndürüjülükli ýani hünärmen gelişilen hünärmen ýani gelişdirilen hünärmen bolmak üçin hem ýatyrmagy bilip ýatyrmaly. Meselem şeýl ýatyranda kratka bilen nemeler diýerler ýatyrmlar, maýa goýumlar, gyska wagtlaryň maýa goýum. Indi kil üçin näme gerek? 10 ýyl öňünden görmek üçin näme etmeli? 100 ýyl öňünden görmek üçin näme etmeli? Şonuň ýaly her ýatyrmyň öz nemesi bolmaly da, bähwidi bolmaly. Ýene de şo halka bolmaly oň bähwidi. Indi Seret, kiçirek bir nemede mysal bilen neme düşündiräýdi şunu. Bir owa bar, dogrymy? Bir owanyň içinde pul ýygnaýarlar. Näme gerek? Şu taýda ýol özümüz ýol oňarmaly diýe. Pul ýygnaýarlar, bütün neme bolup, owa bolup. 3 sany köçämiz bar. Şu köçämize de bir ýol döşemeli. Ýol neme etmesek bolan ýok. Näme üçin? Bu taýda sebäplerini nemedik geçýärler. Hassahanadan tiz kömek maşini gelende ýoldan geçip bilen ýok, batgalykdan geçip bilen ýok. Şoň üçin ýol gerek diýe. Ýa bolmasa o çağalarymız her bir gün ýerden okua gitmeli, ýagyş ýaganda, zat edende batgalygyň içinden gidýärler diýe. Şo zady neme etmeli, aýyrmaly ortadan diýe. Hemme nemesi bütün sebäplerini sanak geçýärler. Diýerler, bolýa onda dogrudan hem gerek bize diýerler. Bütün owa toplanýar. Onda hem kim razı bolýar, pul toplamaga razı bolýar. Bir ýere jemleýärler puly. Soň puly jemleýän adamam gidýär-de özüne kowy maşyna alýar. Munyň edeni ýalpyldap duran maşyn diýe, nämesini beýeneňiz ýoklar diýe şonu. Ak renkli ana ýalpyldap duran maşyn nämesini beýeneňiz ýoklar şunyň diýe. Indi Aýça Kolýanym Owa gelişip owanyň awraýyny göterer diýe bu. Indi Aýça Kolýanym häzirki salgytlary ýygnanýar. Bütün adamlar öz pullaryny çykarýarlar, kisesinden, jübisinden pullary çykýar. Ýöne şol batgalygyň içinde de palçyň içinde gezip ýörler. Bir sorajak dälmi? Ine bizim pullarymız nirä gidýär? Sen şu zady etjek diýipdiň, geçen ýyl etjek diýipdiň. Hani şu pullarymız nirä gitdi diýip sorajak dälmi bu adamlar? Owanyň içinde bolan bolsa sorardylar, dogrymy? Ýöne siziň hazinaňyza gidýän pullary, hazinaňyzdan harjanýan pullary siz sorajak dälmi? Biz diňläp oturanlarymyzy soraly. Siz sorajak dälmi? Bolýa, maşyny, alan maşyny gowduram, owadandyram. Ýöne siz näme üçin pul toplapdyňyz şo taýda? Birinji orunda durýan zatlaryňyz näme sizin?
Hawa. Her bir ýa-ni aýdyp geçdik, her bir watandaş hazyna üçin neme talygy töleýär, dogry dälmi? Eee, önüm alar, önüm öndürer ýa-da öz milli baýlyklary bar ene Newit gazynyň beýleki gymmatbaha demirlerine. O taýdanam onuň paýy bar, o taýdanam salgyp gidip dur. Hazyna ýöne ýanky serdar diýilýän adam bardyr. Bunu getirip goýan adamlar. Halka hazynanyň bardygyny bildirmejek bolup, ýani hazynanyň bardygyny bildirseler, ýani halk bilse şonuň diýmek şo taýyk salgydyňam gelmeldigini, ýani dowamy geljekdir kinetik güýç. Şoň üçin bu adama ýani serdara eline kagaz berýärler-de oka diýerler. Adam bolamaýdy, büdjetiň girdejlerini artdyrajakdyr diýär. Oňa bilimsiz halk büdjetiň girdejini artdyrýan bolsa, şöyle düşünjek dal, biziň pul däl, ýani döwlet diýilýän bir güýçlü neme bar, bir guruluş ýa bir topar bar, bizi isleýän ýerinde ezip bilýär, islese näçe aýlyk berip bilýär, ýa bermänem bilýär, aýlyk gerek bolsa pensiýalarymyzy kesip bilýär diýär. Şol howany saklamak üçin büdjetini ulanýarlar bular. Büdjetini hazynanyň bardygyny halk bilse, ýani her ýurt hazynanyň bardygyny bilse, hazyna näme üçin gerek diýjek, dogry dälmi? Hazyna ady bolýar, ady. Näme üçin gerek şo zat diýer. İçine pul salmak üçin ýa pul toplamak üçin diýer. Oly o pullar nerden gelmeli diýip sorajak, dogry dälmi? İzinin izilmeýän soralar gelýär da şöyle ýuwaşadan. Hukman gelmeli. Ertmejek olup şol büdjetinde dowurlar şu taýda. Ýöri çedilýär da ýani. Halky ezmäni dowam edýärler. Halk ezmäni dowam edýär. Şu taýda öz pikirini paýlaşypdyrlar da. Eskerleri mut işledýärler, süpürtýärler, aýry işgär üçin aýlyk bermeli. İşgärler sakraşýany diýerler. Onuň ýerine polis köpeldip şoňa aýlyk berilýär. Ol polis hem halky döwmeli diýe. Gaty ýerlikli tespit diýinmi? O üstüne goşsaňam bolýar munyň. Bir wagtyny meniň daýym başga neme daýym molumçylyk edýärdi. Molumlar bilen salam selima kiçiräk o da bizinki ýöleteniň. Nasmin diýip bir nemesi bar, böyle şo taýdan men. Şo taýdan soň molumlar çöp çapýardy, ha? Oňa üç tutlar boly molumlar benim elim boşarak ýa taý sebäp bilen üstlerinden geçdim. Oňa sonra berdim. Benim bulara siz näme üçin neme diýäňiz diýdim. Çöp neme çapýaňyz, sizler çağa katmalar diýdim. Näme üçin çapýaňyz ýa-da näme üçin sizler çapdyrýarlar şu çöp diýdim. Aý bilemok diýär molumlar. Menim şo wagtky düşünjämi aýtdym. Seniň mertebäňi depkilemek üçin edilýän şey neme oýun diýdim men sana. Çöp çapdyr diýerler moluma diýdim. Şöyle diýişdik. Oňa eskere näme üçin köçe süpürtýärler? Eskere asyl näme bolmaly? Goragç bolmaly. Ýylyň gelişip duran ýaraglar öwrenip durmaly. Baýys pasowny bolmaly. Ýani her bir mundda urşa taýyn, ýani urşa dälde halkyny goramana taýyn bolan neme bolmaly da, ýani harby adam bolmaly. Bular näme üçin süpürtýärler? Bular hem mertebesini depkilenýärler. Başta ýokuşdaýa bu ýagdaý mertebeň depkilenip dugunda sen köçe syrýanda gelip ýa her alty wagtlar köçe syrýan. Ertek gün sen belli bir wagt geçense öwrenşän. Seniň işin esasy işin halky goramak dälde köçe süpürmek eken diýip sen kawullanýan şonu. Ýara senden gizleýärler. Elinde süpürge berýärler. Oňa sen neme diýäň? Beýninde öz-özüňi neme diýäň? Kawullandyrýan men
esker bolýan, ütgeş geçirmä ýöne men köçesip berýän. Bu normal diýip neme diýen sen şonu kaýıl bolýan. Kawullandyrýarlar. Dowamly edilen soň şo. Bular ene eskerler näme diýär sen watan goraw çykdyň diýär ha. Ýöne watanyň näme digini düşündirmeseň, watan gorawçy bolanda köçesip bermeli diýip düşündirseň, şol hak. Watan gorawum hadi düşünjekler. Hakiki. Ondan soň polise bölegine näme diýjek? Halktan alan salgytlary bilen köprak polis işgärlerini tutýarlar. Şolara aýlyk berýärler. Ene polislerim polisin asıl nemesi dörötçi o Sovet nemeden Sovetler ýeňiş gazanda Akpaşany ýeňdiler-de neme Gyzyllar geldi doğru däme? Şonda NKVD dörýär. Dörüýşi ene meheme bilen suwatdan meheme bilen polisin nemesi atawawasynyň dörüýşi diýip halky ezmek üçin, atmak üçin, akyllylar ýok etmek üçin, halkdan akylyny gaçyrmak üçin döredilen bir guruluş. Şu wagtky milisiýada, ýani polislerim mehemede şolaryň artygy bolan soň, aktyk çoğuluklar bolan soň, şo nemäni dowam edýärler, şo siýasaty. Halkyň salgydyndan aýlyk alýarlar, ýöne şo halky taýaklaýarlar. Näme üçin telefonda gepleldin? Näme üçin öz pikirini aýtdyň? Sen döwletiň siýasatyna garşy emy? Tuwaletlere baskı. Tuwaletin suratyny düşürdiň diýip döwlet syryny orta açdyň. Owa. Ýurtdaşyna çykdyň-da watanyň satdyňmy? Şonuň ýaly nemeler, ýurdun satdymy, dönük, ýani ýarlyk baryn wasdýarlar da. Ýa-da her özünden sorsam, kanun näme, hukuk näme, hak näme, ýa-da watan, ýurt, respublika näme, polisiň seniň etmeli işiň näme diýip 5-6 sonra hiç birisine de jogap berip bilmeýärler. Hiç. Durun ýeri. Nemeden içinde de ahlaksyzlyk etdirýän işlerde polisiýada we neme mahkemede işlemek ahlaksyz adamlaryň işle toplanan ýerde aşağı. Elbette olar öz moraly bardyr. Dogry diýip kabul edýändirler, ýöne ol beýle däl ahyry. Häzir sen menden aýlyk meniň hakymdan, men jüýümden pul aljak, ýene-de men taýaklap durjak. Ona aýly boldy. Men seni meni gora, meniň içeride daşarda men hukumy, mertebemi gora diýen, asudalygymy gora diýen, sen o zaman taýaklap dur. Oğlum neme? Iň düýp döwletiň düýp wezipeleriniň biri, borçlarynyň biri. Onam ýerine ýetirmeýe. Bulam näme diýmek? Türkmende bir hiç nemesi ýok, döwleti ýok. Hökümet diýlenem hökümet däl. Koreýan adamym koreýan däl. Diýmek, düýbinden ýurdy ýok bularyň, döwleti ýok. Näme? Näme? Bahane edip bilerler, biz buyruk aldyk diýip. Adam onam düşündirip geçen. Bir ýurtda iň ýokary kanun, esas kanun konstitusiýadyr, dogrymy? Şo taýda näme diýär? Hakyň mertebesini. Adam iň beýik nemedir diýär. Hyzmat etmeli, mertebesini goramaly. Onun konstitusiýadan kanunlar çykýar, kanunlardan administrativ neme guruluşlar çykýar, ýani ustaw çykýar. Senin azam konstitusiýada sen men goramaly bolsaň, mehemesnik ýa-da polis men goramaly bolsa, men asudalygymy, halkyň asudalygyny goramaly bolsa, men içeride daşarda hukugymy goramaly bolsa, senin başlygyň men taýakla diýen bolsa, diýmek bu jenaýetdir ýani. Hukukdaşydyr ýani konstitusiýa garşydyr. Ertek gün sen sana merdany bar taýakla ýa öýündäkilere baskı et diýär. Dil bilen aýtýar onu, dogry dämi? Kagazly
yuridik nem asmawaty ýok, aşanyň köki. Ýokarda stamply, ay uny ýazylan, aşagam peçatly, aşagam gol çekilen. Senden ýokarda derejeli adam golu. Şonuň ýaly yuridik kagylda gelmeýän bolsa, diýmek ol neme bolýar? Jenaýat iş bolýar. O kagazy doldurup ömürlerler. Peçe adam stampa murup bile golam çekdiler. Ýöne ol konstitusiýa garşy gelýän bolsa, we nemedir? Hukuk taşydyr. Ýani действительно däldir, ýani ýürürlükde däldir. Şonuň ýaly. Ýene kim etdi? Recep plan etdi. Ment, ýani polis. Ýa-da neme Saparov verpa etdi. Kim? Mehmesnik. Ýene sen neme dersiň? Senin neme ýokardaky wezipadaky adam senden ýokardaky men buyruk göremok, hanyny kagazyny görkezsin der. Yuridik tarapdan abasnawat et der. Men sana buyruk görenim. Senem o kagazy görkezip bilmersen onu bar taýagy özüň alarsyň. Şondan gaçjak bolubam özüni tanatmaýara köpse. Men Murat diýere. Bar Muratlaryna. Telefonda gepleşip bilen oklar. Taňa basy derler sen öňdäkiler. Ýöne telefon elden alyp bilen oklar. Sen onuň ýaly men watanymmy ýurdum satýan bolsam, temadan geçdik azyk. Men watanymmy ýurdum satan bolsam, ýurtdaşynda diýmek men jenaýatçy adam, dogrymy? Sen mehmesnik bolup watany gorýan bolsam, sen hukuk, konstitusiýa seniň arkaňda durar. Sen näçin ýüzüň görkezmekden gorkýan? Adyň aýtmakdan gorkýan, wezipäň aýtmakdan gorkýan, familiýaň aýtmakdan gorkýan. Sen meniň adym bilip durýan Merdan Abdurrahmanoviç. Ýöletini agyrlyk nasmyny bilip durýan men adresimi. Hemmedan. Ýöle näçin özünkini aýdan ok. Men watan dönüp bolýan bolsam men adresimi, biografiýamy bilip durýan sen näçin özünkini aýdan ok. Sen dogry bolup durýan. Bınsi, olaryň var, bınsi demede iliniň aşagynda arak şerap şoladyň aşağı iliniň gelini gyýynda terep şolary tawrady, şolary ýoldan çykardy bilen şonuň ýaly. Dünýä ana geçen ýyl mentler barladylar, %90 sifilisli çykdy olar. Ahlakly. Her bolýar bular geçerli. Bular azyk başgarak. Yo bular neme? Hakykatdanam tebiigi ortağa çykmaly soraglar. Adamlarda şu soraglar ortağa çykmaly. Yani özüniň salgydy, nire gidýänini sorgulap başlandan soň şu häzirki seniň aýdyp berýän zatlaryň tebiigi ýagdaýda bir adamda çykaýmaly şu soraglar. Yani zadymyz kommentariýa ýazypdyr da. Meniň salgydym bilen doktorlar öldürilýän bolsa, bilimsiz galýan bolsam, mertebem depelenýän bolsa, onda ol ýerde döwlet ýok diýär. Yani seret bu taýda tebiigi ýagdaýda dörejek soraglar bular. Bu nemeden temanyň daşyndan çykdyk, zat etdik diýip kän bir neme jogranyp oturmaly. Bu zatlary adamlar özlerine soragy bermeli. Sen hemme zat bilen şu neme sistema özüň goşandyň goşýan, salgydyňy töleýän, şu zada pul berýän, ýöne seniň hiç bir neme wagt ýitirip durjak bir meseleň bolmadyk meselelere ýyllar boýy şu ýaly zat getirilip, çözüm getirilip bilmeýän bir sistema bolsa, diýmek bu taýda höküm edem ýok, başga döwletiň hem ýok. Diýmek taýda meniň tölen ýa-da her bir watandaşyň tölen salgydy ogurlanýar, ýok bolýar. Nire gidýär okullar? Kim ogurlaýar okullar? Korrupsiýa diýip munyň yeňiljek ady bar. Korrupsiýa diýip ben ýuridik sözde korrupsiýa diýerler. Muňa ýöne türkmençe aýdanda meniň salgytlarym, ýani biziň salgytlarymyz ogurlanýar. Ogurlanan üçin meniň doktorum meni öldürýär. Meniň oğlum bana bilim beren ok. Meniň polisim, meniň mehmenim, meniň hukukum dep gelýär. Asudalygym goran ok. Meniň eskerim meni gorap bilen ok. Meniň salgytlarym ogurlanan üçin ne? Köçe gidip barýar, dogrymy? Jaýlar bar. Jaý salýan, kep jalangda ýene salgyt töleýär. Hazina.
Giden neme guruş magazinlardan, dukanlardan elektriğin her türlü görünüşünü alyan, turbo çekýän, suw çekýän garaz, soň ýa-da bazardan gidip demir alyan, şonuň hemmesinden salyk edip durar. Şol meniň doktorum adam şekilli ýani gelişilen şey nemede aparatlar bilen işler bilsin diýip salygy çota gitdi. Eskerim dron ulan bilsin diýip diňe it bilen gezip görmesin diýip çopan it bilen gelmeli diýilen radio türkmen neme eskerler. Bolmajak edecek bol. Esker men gorap bilsin diýip salygy edip dur. Mollum meniň çagam ýa-da meni durmuşa taýinlasyn, ýani beni hünärlet geçirtirsin diýip mollumma giden ok salygy. Salygyň ucundan baran ok. Tebigat aýlanyp dur. Marda da hatta ýa-da lewapda meniň tebigatym aýlanyp durar. Nevit gaz nemelerinden hiç yerinde filtre ýok. Marynyň halky, Margaret'in pasyolkanyň halky, Tyrýas peçin bolup ölüp ýatyrlar. Ya yaramaz suwum bolan soň şo salgytdan gidip burgawa klor dökmeli başyna dogry. Şo meniň malym meýdanda içer ýaly. Arasynda men suw tapmadyk wagtym gaýnadyp içemde de maňa ziýan ýetirmez ýaly. Klor dökmeli, her türlü dermallaryny ulanmaly. İçine balyk goýurmaly. Men alt wagtlar gideýinde balyk tutaýyn, bir kan balyk alyp ýeýin diýip öýümde. Şo salgytlaryň ucundan edilmeli. Demek şo zatlar hiç zat edilmeýän bolsa. Demek meniň salgytlarym ogurlanýar. Ine salgytyň önemini, wajyplygyny düşündirmek üçin başga bir döwleti seredip göreýin. Salgytdan azrak bir kesik kaldy diýip jenaýet nemesine çekilýär, jogapkärçiligine çekilýär. Isle o taýda mysal üçin bir zat satdym, şonu döwlete görkezmedim, şondan näme dog çykýar, bu köpçülige ziýan berenim üçin jenaýet jogapkärçiligine çekilip bilinýär. Ya olmasa hiç zada nemedip bir gelir peýda elde eden yerimden döwlete bildirmedim. Şol sebäpli men salgyt tölemedim. Diýmek men köpçüligiň nemesinden ogurlyk eden ýaly bolýar. Yok böyleden konuşanın ýalamdan ine ösen döwletlerde ýa döwlet şekli bar ýurtlarda 4 ýyllyk hökümet taýlanýan bolsa şonuň 2 ýylyndan pramjutçy nemeleri bar arasynda seçim bar. Näme üçin edýärler şonu? Yani 2 ýylyň başda, birinji 2 ýylyň dowamında hökümet, täze hökümet işini edare etmeýän bolsa, yani halky edare edip bilmeýän bolsa, onu işden aýrýarlar. Näme üçin aýrýarlar? Sebäbi sen halkdan toplan salgytlary dogry ýerde ulanyp bilmedin. Yani sen zaýaladyň, 2 ýyllyk salgyty sen zaýaladyň diýip sen işden aýrýarlar da başga hökümet taýlaýarlar. Sen bu işden dogry buram deme. Elindäki çyktaýjylar, seniň çyktaýjylaryň, hökümetiň elindäki çyktaýjylar şo halkyň toplanan janyny kesip beren salgyda. Şo salgydy sen diýmek zaýaladyň, zerzaýetdiň, 2 ýyllyk salgydy katupatkos diýär, gitdi. Suwa dökdüň diýär. Ondan sen näme üçin halk saklasyn o taýda ýene 2 ýylla. Şo promejuşny aralyk neme seçimlerde seni döktürik görýärler, başga halkyny hökümet taýlaýarlar. Döwlet bar ýerlerden şonuň ýaly bolýar. Döwlet bar bolanda döwlet hem güýjüni näden alýar? Halkdan alýar. Döwlet diýmek halk diýmekdir. Ýani bir neme bilen sistema içinde oturan bir neme bolur. Sistema bolan. Şu taýda bir mysal getirjek bolýanda, häzir nemetdiň boş ýere sowduň salgytlary diýilen neme meselede. Ine görüp oturuşyňyz ýaly bir onlarça owadan biri. Onlarça Türkmenistanda onlarça owadan biri. Ne ýol bar, ne başga zat bar. Şunça adam üýüşip duruşdaýa. Saglyk hyzmaty sorasy, tiz kömek maşyny bu taýdan gelmez, geçmez. Saglyk tarapdan hiç girenemesi ýok. Döwleti gören ýokdur bu taýda. Ya da bolmasa bilim tarapdan
Bu yakınlarda kartadan azırak uzaklaşıyorum görüm. Yakınlarda mektebem yok. Ne sağlık var ne bilim var. Döwletin üpçün etmeli zady. Ne de ara gatnaşyk bar bu taýda. Şerde otursaňyz ýolam ýok. Ýani döwletiň iň bir neme wajyp etmeli zatlarynyň biri şu altyapylary getirmek. Ýöne islendik bir şunýaly obada şunýaly altyapy bolmasa, infrastruktura bolmasa diýmek bu taýda döwlet ýok. Türkmenistanyň beýleki Ýa, taraplarynda hem şoňaly. Ýakynlardan sonra nemedip görüberiň uzakdan ýaşalmaýan ýer däl bu. Uzakdan görkezen suratlarymyz bilen. Ine çağajyklar oýnap ýör, zat edip ýör bu taýda. Hiç ýyly infrastruktura ýok. Ne saglyk bar, ne bilim bar. Ýöne şu taýda adam ýaşaýar. Döwlet bolan ýerinde ýaşaýyş, bütün ýaşaýyş nemelerini, nokatlaryny baglaşdyrmak mejburiýetinde ara gatnaşygy ýola goýmaly, sazlamaly. Isle zat bilen ýol ara gatnaşygy islede telefon kommunikasiýalary bilen ara gatnaşygy sazlamak mejburiýetinde altyapyny geçirmeli döwletiň döwlet bolan ýerinde. Ol bütün Türkmenistanda onlarça şunýaly neme var, obalar var. Şulara harjanmaly bir giden pul var. Ýöne alýalar da bular neme bir-iki sany akyllylar, goşadyrnak içinde aýdaýyn, akylly şeker gurup ýörler. Inde beýleki ýurtlarda sen aýdyşyň ýaly hazynanyň puluny ýalňyş ýere harjanlygy üçin näme derdi şo taýdaky, şo ýurtlardaky adamlar, hökümetdäki adamlar näme derdi? Ýedi derisini soýardy şolaryň duran ýerinde. Olan bir däl, ine Aşgabatda neme geçirildi. Aziýada geçirildi. Şoňa 5 milliard dollar harjandy. Gereksiz ýere zat salındy, aeroport salındy. Oňa 2,5-3 milliard sarp edildi. Häzir eminde akylly şeker diýip gurup başladylar. Olam bilişimiz ýaly birinji etaby gutaranmış. Birinji etabynda 5 milliard harjanypdyr diýilýär. Şu zatlary bir giden pullary, halkyň pullaryny onda da biriniň garadan getirip goýan pul däl o. Halkyň puluny bir derek ýere harjan bir nemäni topary şoňaly ösen döwletlerdäki adamlar näme derdi? Duran ýerinde 7 derisini sypyryp alardy o taýda. Ýöne bizde döwlet ýok. ýa. Döwlet indi biziň öz halkymyz gurulmaly da indi. Onam bilim bilen gurulmaly, ýani bilimli bolup, ýani näile ýadyda gurulmalydygyny. Ýani her bir hereket jogapkarsyz galmaz ýani. Etdiňmi? Ýani köni atalarymyň nemesi bar, eliň bilen etdiň, eýniň bilen çek diýär. Ine şol sen ýagşylyk etseňem ýani dogry ýa-da ýerlikli hereket etseň halka garşy şonuň nemesi bolmaly. Hormaty bolmaly, sana nemesi gelir bolmaly. Eger sen halka ziýan çekdiren bolsaň, ýani eliň bilen edip ýene-de şoň jogapkarşylygyny çekmeli. Ýani adalatly bolýar-da. Bulam ine ahalda, kän bir nemede uzak däl. Kızıl Takır Ovası. Hiç bir kommunikasiýa ýok. Seredip göre şu taýda ýol ýok. Ýa. Halkyň şöyle bir ýagdaý bar. Halkyň çarwa ýagdaýda ýa-da bu çaýanyň içinde zatda ýaşamana hukugy bar. Dogry ýaşap biler islendik ýerinde. Onuň topraklary bol, dogry dämi? Ýöne sen elektrik nemetmeli, telefon çeker ýaly etmeli, ýol bolmaly. Oňa hapa suwlaryň işlenip aýrylyp o taýdan al gider ýaly, arasta suw gelmeli, sosial üçinçilik diýär bir söz bilen. Şol bolmaly. Taýda soraglar baý bolsa, görelik bolmasa. Menem häzir şu taýlary sebäp otyryň hiç üns bererlik bir sorak häzirlikçe ýok. Ýa, jemläp berseňem bolar onda. Çykda neme gelipdir? Komment ýazylyş gelipdir.
Meniň salgydymdan pamperslere çykdyjy diýerler. Ol pampersler hem halkyň bähbetine halkyň bähbetine däl, guramaçylykly çere toparynyň aýakda durmasyny ömrüne uzatýarlar diýe. Şo pamperslerim jogapkärçilige çekilmeli, böyle halkyň näme diýär? Atasyndan galan nemesi ýok, taýyp bar, mülki ýok. Edesgelen edip görür ýaly. Bana buyurdular, ya meniň oglum Mahmed işläp öde gyýdym. Mektepde molumçylyk bardy. Men gitmesem aýrýadylar näme? O bahana, o zatlar bahana. Ýani işlerini kanunlaşdyrjak bolar, da men mejbur boldum diýjek. Owar, ştaýda jemläbem biler Merdan aga. Kendir uzyňyz tutmaly bu. Belki yurtdaşlarymyza salgyk ýagdaý düşünip golanlar bolmasa ýene dowamında ýene de getirip bilersiň muny. Bolýar onda sag bolaşaýlymy? Bolýar. Yurtdaşlar temamy çöňlükde şeýle boldy. Belki düşünýärdiňiz diýip düşünýän bolmasa ýygyň etres esen bolun. Bolýar. Abdurrahman çağırın. Oğuz ile esen olsun.